Brüsselle NATO'nun adatdan nasary duguşşugy geçirilýär. Bu günwatar liderlerinin Ukrainada gadaply söwgeşleriň dowam edýän wagtynda 24 martda Russiýanyň Ukraina garşy başlan esassız soşuny togtatmak tagallalaryny kesgitlemek üçin geçirýän nowatdan nasary 3 sammitiniň ilkinjisi bolup durýar. Sammitde Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden hem gatnaşýar. Ol NATO'nun, Ýewropa Birleşiginiň we Ýediler toparynyň sammitlerine gatnaşanyndan soň Ukrainadan gaçan bosgunlaryň iň köp bölegini kabul eden Polşa sapar eder. Russiýanyň Ukrainaga garşy başlan sebäpsiz uruşunyň bir aýlygyna gabat geçirilýän NATO sammitine video arkaly Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiy hem ýüzlendi. Ol NATO'ny Ukrainany çäklendirilmedik harby kömek bilen üpçün etmäge çağırdy. Adamlarymyzy we şäherlerimizi halas etmek üçin Ukraina çäklendirilmedik harby kömek gerek. Russiýanyň özüne bolan dol arsenalyny bize garşy çäklendirmezden ulanşy ýaly bize de çäklendirilmedik kömek gerek diýip Zelenskiy NATO'nyň ýolbaşçylaryna ýüzlenip aýtdy. Şeýle de Zelenskiy NATO ýolbaşçylaryna şu wagtda çenli berilen goraw enjamlar üçin sag bolsun aýtdy. Ýönül özlerine hüjüm ýaraglarynyň hem berilmegini sorady. Emma muňa garamazdan Zelenskiy uçuş gadaganlygyny giýirmek we Kiýew we NATO agdalygyny kepillendirmek barada gaýşlaryny gaýtalamady. Zelenskiy 23 mart günü giýişlik eden video ýüzlenmesinde dünýäniň demokratik ýurtlaryny Russiýanyň gödök we zalim güýçleriniň öňünde birleşmäge çağırdy hemde basyp aljylary asudy ilata agyr zulüm etmekde günäkärledi. Şeýle dol günwatara adatlygyň ykdysady we hüýtlerden ileri tutulmalygyny öýdürdi. Bu üç sammitde biz kimiň dostlugyny, kimiň hyzmatdaşlygyny we kimiň bize pul sebäpli ikilik edenligini görürüz. Ýaşaýyşdyň birleşilen ýagdaýyna goralyp bilinär diýip ol aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli diplomaty Joseph Borrell 24 martda Russiýanyň Ukrainada atışygy togtatmak barada alınıp barlayan gepleşikleri bilkasdan süýrenjeňlige salýanlygyny we sebäpsiz başlan soşunyny öz berilen maksatlaryna ýetýänçe bu gepleşikleri çynlyky çemeleşmejekdigini aýtdy. Abaşanyň gorunmak goýunça ýokary derejeli resmiýetiniň 23 martda aýtmagyna görä Moskwanyň guriýer güýçleri inni şäher merkezine tarap müňdemelerini haýalladyp Kiýewiň 15-20 kilometr uzaklygyna gorunuş nokatlaryny gurnaýany meňdeýär. Anonimlik şertinde gurlaşan resmi Kiýewiň günnägörnä aktivitleriň käbirine Ukraina goşunlary ruslary has ýa-da serpikdirene meňdeýär diýdi. Belki de Ukraina bölümlerinin beýlek şäherleri goramak üçin günwatara tarap süýüşmeginiň öňüni almak üçin Rus güýçleri Moskwa tarapyndan gollanýan separatistleriň gödekçiligini galýan ýerlere, Günnäger, Luhansk we Donetsk sewitlerine has köp üns berýäni meňdeýär diýip Amerikan resmiýeti aýtdy. Şeýle dol daşyga bolan strategik port şäheri Mariupolň goýunyna Azow deňizinde ýerleşýän Rus gemileriniň işçilikleriniň artanlygyny bellädi. Ukrainanyň harby deňiz güýçleri 24 martda Russiýanyň basylyp alynan Berdyansk portuna gelen uly transport gemisini ýok edenligini aýtdy. Öwrenje videosundan görnüşine görä, ýük kranlarynyň kaptalyna duran uly gemiden çykýan gara tüsseler bu aýdylýanlary gytaklaýyn tasdik edýär. Emma Russiýanyň gorunmak ministrligi Azow deňizinde urulan gemi aradaky beýanaty hiç bir düşündiriş bermedi we bu maglumat garaşy ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi. Borrell 24 martda İspan teleýaýlymyna beren interwýusynda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in Gara deňiz kenarlaryny Moldowa bilen aralykdaky serhede çenli gabap Ukrainany suw ýollaryndan üzüňeleşdirmäge, kesmäge çalışýanlygyny aýtdy. Edil häzir Russiýa oturmak we gepleşik geçirmek islemeýär. Onuň isleýän zady yer eýelemek diýip Borrell söhbetdaşlykdan ýytady. Moskwa diňe güýçli pozisiýada bolan soň gepleşmekçi bolýar diýip Borrell sözüniň üstüne ýetirdi. Ukrainanyň gawalan Mariupol portunyň we paýtagy Kiýewiň töweregindäki gadaply söwgeşler 24 martda Zelenskiýiň Milletler Romasyny Moskwanyň sebäpsiz soşunyň öňüni alyp bilmezlikde tanqidleýän makalyna hem dowam etdi. Zelenskiy 23 martda Rus güýçleriniň Mariupola urýan ýykgynçylykly zarbalarynyň arasynda dünýäniň kanunçylyk guramalarynyň öňüne edýän video çykyşlaryny hem dowam etdirip Fransiýanyň kanun çykarjylaryna birinji jahan uruşunyň berdiği wakalaryny ýatlatdy. Bir aýa çeken uruş Ukrainanyň 4 milliona gola ilatynyň ýurtdan gaçyp çykmagyna, onlar üçin adamyň bolsa ýurt içinde bosgun bolup öýügdarsyz, aş-susuz galmagyna sebäp boldy. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy 24 martda Ukrainada kuruşy we Kiýew tarapyndan ýazylan
gumanitar rezolüsiýanyň taslamasyny ara alyp maslahatlaşmaga taýýarlanýar. Howpsuzlyk Geňeşinden, Russiýadan we veto kuwulan beýleki hemişelik agdarlardan tapawutlykda baş assambleýede hiç bir ýurt bu kararyň öňüni baglap bilmez diýip hatap edilýär. Şu aralykda Birleşen Paçalyk Russiýanyň tebäpsiz başlanan urusy berarly girden ykdysady sanksiýalaryny güýçlendirip, ýokary derejeli rus şahslaryna we kompaniýalaryna girilýän sanksiýalaryny köpeldenligini aýtdy. Britaniýa hökümeti 24 martda emlaklerini netijeli doňdurmak we ýurda gelmegi gadagan edilen adamlaryň sanawyny goşmak bilen sanksiýalar sanawyny ýene 59 adam we gurmany goşanlygyny habar berdi. Giňeldilen sanaw Rus oligarklary Yevgeni Şvitleri, maliýeçi Oleg Tinkowy, Russiýanyň iň uly banky Sberbankyň başçyny Herman Greftagyň hem özüne alýar. Şeýle-de gadaganlyk sanawyna kompaniýalary Gazprombank, Alfa-Bank we döwlet tarapyndan dolandyrylýan Sovcomflot kompaniýasy giridildi diýip habarda edilýär.